Orsiýetde yglan edilen mobilizasiýa ýurdu terk edýän Merkezi Aziýadan bolan migrantlaryň sanyny artdyrdy we täze gelýänleriň sanyny azaltdy. Bu ýagdaýda Türkmenistandan gelen habarlardan Russiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňündäki nowatlaryň esli azalandygy ma'lum boldy. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary Orsiýede gidýän şol sanda hemişelik göçüp barýan Türkmenistanlylaryň henüýdem köpdigini anykladylar. Uçur biletleriniň yetmezçiligi we Orsiýanyň Aşgabatdaky konsullugyna barýan adamlaryň sany Türkmenistandan Orsiýet Federasiýasyna gidýänleriň epesledigine şahyatlyk edýär habarçylar we ýakynda Orsiýanyň elçihanasyna baran çeşmeler göçüp gitmek isleýänleriň örän kendigini aýdýarlar. Ondan öň Orsiýanyň elçihanasynyň öňündäki nowatlaryň bir wada azalanlygy habar berilipdi. Bu Orsiýetde raýatlaryň mobilizasiýa edilip Ukrainadaky töweşe iýeriljekdigi eglan edilenden soň bolupdy. Habarçylaryň sözlerine görä elçihana ýüz tutýanlaryň nowatlary hakykatdan hem kiçilipdir. Ýöne bu täze okuw ýylynyň öň okuw wizasy üçin köpçülikleýin ýüz tutýan studentlaryň sanynyň azalmagy bilen bagly bolupdyr. Men anykladym, ozal gitmek üçin ýüz tutan studentleriň köpdigini aýtdylar. Olaryň hemmesi entek ýurtdan giden okýany ýüzlenýänleriň sany azaldy. Dip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 11-nji oktýabrda gurrun berdi. Azatlyk bilen gurrundaş bolan çeşmeleriň biri Orsiýede göçüp gidýänleriň arasynda soňky wagtda Demirgazyk vilayaty daşawydyň ýaşaýjylarynyň köpdigini aýdýar. Azatlyk radiosy Orsiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň wekillerinden resmi maglumat alyp bilmedi. Habarçylar ýurtdan çykýan adamlaryň köpüsiniň esatan barha agyrlaşýan sosial ykdysady meselelerden we häkimetleriň gitdigi güýçlenýän eden etdiliginden gaçyp gutulmak isleýänligini bellediler. Gitmek hyýalyny bolmadyklaryň köpüsi eýýäm gitmäge taýynlanýar. Mekteplerde hünärmen ýetmezçiligi ýüze çykýar. Interneti we VPN-i petiklemek, imo messengerini böwetlemek ýaly ýagdaýlaram gitmäge itergi boldy. Uloglary saklaýan ýol gödäçilik polisiýasy öňem aktivdi, emma indi hasam ýowuzlaşdy. Garaşara esas ýok, adamlarda umyt galmady. Dip habarçymy da aýdýar. Soňky ýyllarda Türkmenistandan şol sanda Orsiýede gidýänleriň sany ýygyderler artdy. Türkmen hökümeti problemalaryň bardygyny ikrar etmeýärkä, ilat azyk etmezçiligi, kadaly lukmançylyk kömeginiň el yeterli derligi we agyr işsizlik bilen ençimeli bäri ýüzüňiz bolup gelýär. Üstesine döwlet işgärleri ýygyderli jemgyýetçilik işlerine mezur edilýär we görküne gödökçülük hem pul tapşyrmak ýaly mezurlyklara tedewar bolýar. Habarçylaryň sözlerine görä Orsiýet Federasiýasyna gidýänleriň sanyna Türkiýe bilen wiza rejiminiň giridilmegi de täsir edipdir. Wizalar giridilenden soň ýüzlerçe müň türkmen raýaty okumak ýa-da işlemek üçin Türkiýe'ye gitmek mümkinçiligini ýitirdi. Biletleriň töweregindäki basabaslyk hem Türkmenistandan Orsiýede gidýänleriň köpdigini görkezýär. Onsuzam gymmat biletleriň üstüne uly tölew etmezden bilet satyn almakda uly kynçylyk bar. Biletler öz bahasyndan tähelçe gün öňünden satylýar we adamlar zerur kagazlary toplamaga ýetişmeýär. Hemmeler S7 reýsleriniň açylmagyna garaşypdy we öňünden bilet satyn almagy umyt edipdi. Emma uçurlaryň türkmen başydan gatnamagy Aşgabat şäheriniň we beýlik tewtleriň ýaşaýjylarynyň gitmegini kynlaşdyrýar. Olary barmak we zerur resmi namlar toplamak üçin wagt gerek bolýar. Dip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä içerki uçurlary bilet ýok. Köp adam taksi hyzmatlarynyň peýdalanmaly bolýar, bahalar hem gaty ýokarlanýar. Aşgabatdan Türkmenbaşy şäherine barýan taksida häzir bir adam üçin 500 manat tölemeli bolýar. Uçuşlaryň öňü tirasynda tiýahatyň bahasy hasym gymmatlaýar. Pilotlaryň we stewardessaryň ol ýere barmagy hem kyn bolýar. Dip çeşme gurrun berdi. Bu aralykda Orsiýetdäki türkmenler hem kynçylyklara duçar bolýar. Azatlyň Orsiýetdäki habarçysy türkmenlere yerli häkimetlerden duýduruş edilýänligini habar berdi. Şuň migrasiýa gullugyndan gelip Türkmenistanyň raýatlarynyň Russiýada işlemäge hukugynyň ýokdugyny duýdurdylar. Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda Russiýada işlemek üçin raýatlara kwotanyň ýokdugy sebäpli olary territoriýany terk etmek üçin wagt möhleti berildi. Dip Azatlyň Orsiýetdäki habarçysy 10-njy oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda Orsiýetde ýaşaýan türkmen raýatlarynyň arasynda Türkiýeden baran migrantlar bar şeýlede birnäçe gün ozal Türkmenistandan işe gelenler we Orsiýanyň universitetlerini gutaran studentler bar. Şeýlede Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Orsiýet Federasiýasyna göçüp baran käbir türkmenistanlaryň Rus häkimetiniň eglan eden mobilizasiýasyndan soň Türkiýe ýa-da Gürjistana gidendiklerini habar berdiler.
Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa we ýurdun iradynyň öz ýurduny terk etmegi meselesi barada resmi düşündürüş bermeýär. Türkmen hökümeti Orsetde dowam edýän mobilizasiýa bilen baglanyşykly bu ýurtda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň ykbaly barada hiç hili beýanat ýaýratmady. Üstesine Türkmen hökümeti we döwlet habar berişleri işçileri Orsetden Ukrainanyň çäginde 8 ay golay wagtlap dowam etdirýän söwüşini hem şu çakaçynda zamany gelýär. Barlykda Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň hökümetleri öz raýatlarynyň Orset Federasiýasynyň çäginde mobilizlenmek mümkinçiligine aladylanma bildirdiler. Özbekistanyň we Kyrgyzstanyň Orsetdäki elçixanalary Orsetyň çäginde wagtlaýan yerleşýän raýatlarynyň harby gulluga çekilmeginiň ýol bererlikli därligini elan etdiler. Bundan başga da Özbekistanyň we Kyrgyzstanyň häkimetleri öz raýatlaryny Ukrainadaky harby çatnaşyklara hakyna tutulup gatnaşmagynyň jinaýat jogapkärçiligi barada duýduruş berdiler.